Doğanlar salam yurttaşlar. Şu gün size Türkmen konsulsiyasyna näle dogry gitmeliligini öýtjek. Google kartada bilişiňiz ýaly. Çykýan adresi ýalňyş ýere görkezýär. Sultanbeyli, Bakırköy tarapda görkezýär. Bäri Sultanbeyli, Kemerburgaz tarapy. İstanbul jaddesini tapmaly. Kemerburgaz'a gelmek üçin başda epes ýol sökmeli bolsaňyz. Bärde şeýle bina taparsaňyz A koşmak B deňdir C diýip. Şuta geleňizde gabadynda göni Çamlyk sokak, Çamlyk köçesi bolar. Şondan ýany gelýärler türkmenler. Görersiňiz. Olary mozaikladym. Gorkmaň, kriminal işler ýok. Rahatsyz bolmasyn adamlarymyz diýip. Şutada Bakırcı Kemer diýilen ýaşaýyş kompleksiniň ýanyndan geçip gidersiňiz. Hiç ýere sapmaň göni gidersiňiz. Doganlar sizden haýyş edýän söwünç söz paýsy ulanmasaňyz ören şat boljak. Sebäbi bäri dini kanal, bu video işgili politiki maksat bilen goýulmadyk. Birine söwünmek, garynmak üçin goýulmadyk. Diňe bilgilendirme maksady bilen goýulan. Doganlarymyza kyn bolmasyn, ýeňilleşdirel ýagdaýlary özümiz kösörlek, hiç kim kösörmesin diýip goýulan video. Şuta 4 ýol çatyrjyk bolar. Sağıňyz, çepiňiz hiç ýere sowmany göni gidin. Ine doganlar şu ak bina biziň barmaly toçkamyz Türkmenistanyň konsulsiýasy şol. Jeski plaşatkaň ýanyna geçip gidersiňiz, göni gidin. Ýoluň özü makitjäsiz, hiç kynçylyk ýok. Başta Google karta bilen ýolumyzy tapşyk bolduk. Bakırköy tarapda Sultanbeyli görkezdi, şoňa bardyk. Naňyrda hemme kişi bilýän eken türkmenden gelip asosyýete gözleýän ýer men kişi gelip düşündirjek boldy bize näle gitjek bolan. Anyň tapyp bilmersiňiz. Karta da size dogry düzgün işlerde aýtmaz. Ine şu biziň konsulsiýamyz. Ene täze guruldy. Täze allar şu taýny. Ne kartada men size görkezýän, meselem Aksaray tarapdan görkezjek men size. Ine şu Kemerburgaz tarap şu. Ine biziň konsulsiýamyz, toçkany alyas. Çykyş toçkamyz Aksaray diýip ýazjak. Siz öz raýonuňyzy ýazyň. Size has ýeňil ýol tap berer. Men meselem mysal üçin Aksaray diýip alýan. Ýa türkmeniň aglagy böyle ştat ýaşaýar. Nas avtobus 2-1 saatkaly ýeňil gidýär diýsem hem ýalan bolmaz ýa 1-2 ýerde diňe probka bolar. Ças pik wagtlaryna. Şu taýda şu biziň astanowkamyz 1 saat getmeli astanowkamyz. Toçkamyza barmak üçin şu İstanbul jaddesi Çamlyk köçeýe urilýäňiz. Ýoluňyz akitjäsiz. Türkmenistan pasosyýasy. Ana biziň bize görkezlen toçka o däl, ana ýokurda biziňki. Ine şular bizi akitjek transportlar. Ine A koşmak B. Şu учебное заведение şu. Şu göni gabadyna Çamlyk köçe böyle. Şu ýol biz astanowkany geçirdik. Öňrek geçdik. Ene şu mat astanowka tarapda şu görýäniňiz iski suw edary. Sağ tarafymyzda bolar göni. Ine doganlar Kemer City, Kemer Garden. Şoňa tarap gidersiňiz, göni Çamlyk köçeň guruna çykarsyňyz. Gatydaş däl. Google kartadan men Aksaray tarapdan gitjekler üçin avtobusyň nomerlerini aldym. Daş däl Çamlyk köçe bilen aralygy. Metro gidenok bäri hiç ýelik tramvay zat ýok. Diňe avtobusyň ýok. Avtobus oňa bilen gidip gelip bilersiňiz. Ne 48'ler A, Y, L, Y, biram H2 diýip avtobus. Men onu görmedim. Ne biziň astanowkamyz. H2'den başga hem avtobuslar gördüm. Doganlar arka hemen görmeli. Doganlar elimden gelen kömek etjek boldum. Dini kanalymyza podpisasiýa etmeni ýatdan çykarmaň.